Türkmenistanda garaşsyzlyk gününe 10 gün çemesi galanda Aşgabatyň döwleti degişli azyk dukanlarynda we olaryň bazarlardaky nokatlarynda adatdakysyndan 30 göterim arzan bahalanýan et peýda boldy. Bu waka soňky aýlarda ýurtda etiň bahasynyň ýygyderli gymmatlaýan we ýylat arasynda nägileligiň artýan mahalyna gabat geldi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 sentýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Türkmenistanyň Söwda we Daşaryk iqtisady gatnaşyklar ministrliginiň garamagyna azyk dukanlaryny we bazarlardaky nokatlaryny arzan wakadan doňdurulan çylket satywda peýda boldy. Onun 1 kilogramy 80 manatdan satylýar. Häzir yerli sygyr etiniň 1 kilogramy bolsa 120 manat bahalanýar. Dip aşamatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Dukan satyjylarynyň aljylara berýän maglumatyna görä doňdurulan gäwmüş etleri daşary ýurtlardan import edildi. Aljylar ondan 5-6 kilograma çenli satyn alyp bilýär. Habarçymyz etiň haridarynyň aşy köp däldigini, dukanlarda ýa-da bazarlardaky et nokatlarynda adamlaryň nobatlarynyň ýokdugyny aýdýar. Aljylar munyň sebäbini etiň juda tagamsyzlygy bilen düşündirýärler. Bu etten satyn alyp ondan çorba taýýarlan ýaşaýjylaryň bir bölegi onda tagam ýok diýip gaýdyp bu etten almaýar. Ýöne bazarlardaky adaty gymmat etten satyn almagy maddi mümkinçiligi bolmadyk raýatlaryň ýene bir bölegi doňdurulan etten satyn alyp ony et üweýän maşyndan geçirip oňa soğandyr, sarımsak, garaburç we beýleki tagam berjileri garyp kotlet, somsa, mantiýaly naharlary bişirýär diýip Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä dukan satyjylary ýaşaýjylaryň etiň tagamsyzlygy barada edýän şikaýetlerine anyk düşündürüş berip bilmeýärler. Ýöne ýurdun Söwda we Daşary iqtisady gatnaşyklar ministrliginiň paýtagtdaky edaralarynyň birindäki çeşmämiz munyň sebäbini doňdurulan etiň juda köne bilen düşündirýär. Daşary ýurtlaryň biriniň azyk ähtiýaçlyk gorunyny bu doňdurulan etiň möhletiniň geçmegine az wagt galanyny onuň ýeri täze et bilen doldurulýanlygy üçin etiň köne gory arzan wakadan ösýän ýurtlary ýerlendi. Bu uzak wagt saklanan köne etten Türkmenistana hem paý etdi. Häzir bu önümi maddi mümkinçiligi pes bolan hozalyklar bilen bir hatarda esasan şöhret öndürýän hususy kärhanalar köp mukdarda satyn alýarlar. Dip çeşmämiz aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada ministrligiň resmi web sahypasynda görkezlen telefon belgilerini jaňaýdyp tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Bu waka soňky aýlarda ýurtda etiň bahasynyň ýygyderli gymmatlaýan mahalyna gabat geldi. Iýul aýynda hususanda 80 manada duran çylky etiň 1 kilogramy birden 105 manada ýokurlandy. Bu ýagdaý ýylatyň ýurtda etiň bahasynyň gymmatlygy barada sosial ulgamlar video maglumatlary ýyl-ýyldan paýlaşmagyna hem getirdi. Häzirki wagtda paýtagtyň bazarlarynda we et dukanlarynda yerli sygyr etiniň sünkli böleginiň 1 kilogramy 95 manatdan, çylky bölegi 120 manatdan satylýar. Ýaşaýjylaryň ençemesi köp maşalanyň bu etlerden satyn almagy maddi mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdyp, arzan bahadan doňdurulan etiň satyga çykarylmagyny häkimetleriň garaşsyzlyk bayramynyň we halk maslahatynyň öňü sirasynda hamala ýylaty köşeşdirmek we gözünü boýamak çäreleri atlandyrýar. Türkmenistan şu aýyň 27-sine öz garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyny belleýär. Şeýle-de ýurtda türkmen mediasy tarapyndan halk häkimetiniň iň ýokary wekilçilikli edarasy atlandyrylýan halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň sentyabr aýynyň 19-ynda Aşgabatda geçirilmegine garaşylýar. Adatça ýurtda uludan bellenilýän bayramçylyklaryň we seneleriň öňü sirasynda döwlet dukanlarynda we bazarlarda azyk haritlarynyň käbir görnüşleri arzan bahadan satyga çykarylýar. Ýöne bu ýagdaý uzaga çekmeýär we bayramçylykdan sanlyja gün ýa-da hepde soň aradan aýrylýar. Azyk önümleri öňküsinden hem gymmatlaýar. Ahal vilayatynyň ulanylmaýan meýdanlaryny göwüren ýannaklar çapyp, petdelep, güde ýasap, gysy mal otydynýan raýatlaryň ellerinden çapan ýannaklary alınýar.
häkimetler ogully ahyrda görülmedik derejedäki talaňçylyga ýüdürýärler diýip azatlygyň çeşmeleri habar berýär. Saraus etrawynyň daýhan birleşiklerini, ekin meýdanlarynyň tögeregini, ekin ekilmedik boş ýatan ýerlerde göwgören ýannaklar çapyp kış üçin marlaryny otym taýýarlaýan, işigini mal saklap ýurdun azy kopsullygyny goşunt goşýan adamlaryň ýannak küdeleri ellerinden alınýar diýip azatlygyň habarçysy ýerli çeşmeleri salgylanyp habar berdi. Men her ýyl gysyna mallaryma otym bolsun diýip iýdilmeýän ýatan ýerlerde göwgüren ýandaklara aýlanyp, gowy biten ýerlerinden ýandak çapýaryn. Men ol ýandaky öl wagty petdelläp, biraz guranyndan soň küde edip goýýaryn. Çapan ýandaklarymy bir ýük ulogy dolýança alyp gaýtman meýdanda goýýaryn. Diýip Saragysly daýhan bu hili ýagdaýa öňümürgedek düşenligini aýtdy. Howpsuzlyk aladylar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran daýhanyň tasdiklemegine görä, ol ýyly teleşgeli traktory hakyny tutup meýdanyna ýygan ýannaklaryny işigindäki marlaryna alyp gaýtmaga baranyny, inneden öýläp meýdanyny boş ýerde göwgören ýannaklary ýygmagyň hem jenaýat hasaplanyljakdygyny şaýat bolupdyr. Ýandaklarymı teleska ýükläp başladym welin 2 tane hukuky awtoulogda özlerini hukuk goraýjy diýip tanadan adamlar geldi. Olar teleska ýüklän ýandagymı ýygyna düşürmegimi talap etdiler. Men ilki düşünmedim. Näme boldy? Men her ýyl bu ýerleriň ýandagyny ýygyp mallarymı otym edinýärin diýdim. Emma meniň bu ýerler, boş ýatan ýerler hiç bir daýhançylyga degisli däl diýen sözlerimi diňlän bolmady. Onun sözlerine göre hukuk goraýjylar ondan näçerek malynyň bardygyny soraýarlar. Daýhan menne uly maly ýok, 50 golay goýun geçim mar diýär. Şondan soň hukuk goraýjylar onu nähili ters iş edenligini we muny nädip düzedip boljakdygyny düşündirýärler. Sen şu wagt eden zadyňy bilýärmi? Bu ýandak Türkmenistanda gyzyl kitaba girdilen ösümlük. Bu çapan ýandaklaryň üçin iş kesip seni türme tutsaglygyna uğradyp bolýar. Ýöne biz sana kömek edeli. Sen bize çay çörek ber. Bu diýdiňimiz goýunlaryň gowsundan birini ber. Çapan ýandagyňdan elini çek. Biz seni göremzok, senem bizi göreňok. Şeýlede çeşmenin tasdiklemegine görä hukuk goraýjylar onu bizde seniň hormatlymyzyň gyzyl kitabyna salan ýannak ösümligini 10 günden gowrak çapyşyň görkezýän video ýazy hem bar. Biz onu podaly, seni kösemäli, sen ýagşy adama meňdeýän diýipdirler. Daýhan hukuk goraýjylar bilen arazylaşmaly bolanyny, olary çapan ýannagyny we bir çewiş berenligini görüň berdi. Meniň razylaşmagymyň bir sebäbi bar. Geçen gysta gaz petelip öýler gaty sowuk bolan soň men boş meýdanda göwüren ýylgynlardan çapyp peç üçin odun edindim. Tamdyr towuluk üçinem biraz ýygdym. Sonda da meni tutup bu ýylgyn gyzyl kitaba girdildi diýipdiler. Men sonda ynanman bulara garşy çykdym. Diňe çöldäki ojor gyzyl kitaba girdildi diýdim. Hukuk goraýjylar maňa zekesleriň arasynda üsýän ýylgynlaryň hem gyzyl kitaba girdilendigini görkezip türmä basjak diýip tat üými satdyrypdylar. Diýip daýhan şonu zordan 10 sany goýun bilen başyny utaranlygyny hem sözüne goşdy. Azatlygyň aýrarlykda gürleşen bir näçe çeşmesi bu hili wakalaryň täzelik däldigini, öňüm bolanlygyny tasdik etdiler. Ýannak ýygan üçin çewiş berip guturan daýhan hukuk goraýjylaryň ýannaklaryny owa kitmek üçin hakyny tutan traktorçysyny hem gaty gorkudanlyklaryny görüň berdi. Men indi ýandagy hem gyzyl kitaby talypdyrlar. Bir çewiş berip tutupsam gaýyl bolaýyn diýen karara geldim welin. Hukuk goraýjylar sol minutda traktorçynyň daşyna geçdiler. Onu gorkudyp bu işte seniň eliň bar diýip ýandagy teleskasyna ýükläp öz gerek ýerlerine akderýaly etdiler. Diýip daýhan aýtdy. Onuň pikirçe muňa halal mal wakyp maskalasyny eklejek bolýan sada adamlary talamak diýilse dogry bolar. Owa ýaşaýjy hukuk goraýjylar ilki başda ýannak çapyp başlanyny görüp video ýazyp etmän ýanyna gelip bu ýannaklary çapma. Bular gyzyl kitaba girdildi diýip duýduran bolsalar, ýannak çapyp küde edip uğradyp öýüne alyp gaýtjak bolýança garaşyp soň elinden ýannagyny almadyk bolsalar, muňa
talaňçylyk diýmäge diliniň öwrülmejekdigini hem sözüne goşdy. Ol biz nädip günü görmeli? Adamlar Ağlava aýtlarym bizden gymmat diýerler. Türkmen halky haçan Gyzyl kitaba giýirdiler. Goralyp saklanır diýip sorady. Azatlyk bilen aýrarlykda urlaşan adamlar Gyzyl kitaba giýirdilen ösümlikler ýa jandarlar meselesindäki gadaganlyklaryň diňe garyp daýhanlary degişlidigini, gruply adamlara, hukuk goraýjylary, hökümetde ornu bolan adamlara degişli dälligini aýdýarlar. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyny kadylaryň garaşsyz dälligini, medeniýet azatlygynyň ýokdugyny, garaşsyz neşirler bilen hyzmatdaşlyk edýän jurnalistlaryň bir ýanylýanlygyny aýdýarlar. Türkmen häkimiýetleri soňky döwürde sosial mediada ýurtdaky kanun bozulmalaryndan edilýän anyk şikayetlere hiç bir açyk düşündiriş bermeýär. Synçylar bu ýagdaýyň hukuk goraýjy diýilýän adamlaryň, daýhanlaryň sadalygyndan hyýanatçylykly peýdalanmagyny giň ýol açýanlygyny öňe sürýärler. Türkmenistanda nowatdaky paýta ýygymy mewsumi dowam edýän mahaly Ahal welaýatynda döwlet eýçiligindäki edara kärhanalaryň işgärlerinden özlerine derek hakyna tutma işçileri ýatymlaýyn paýta ýygymyna iýermek talap edilýär. Büdjetçiler eýem gündelik ýygymçylar üçin hem pul tölendiklerini aýdyp, bir kanun paýta salgydyndan halis iýrendiklerini aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 sentýabrda Sewitden maglumat berdi. İşgärleriň paýta ýygymyna pul tapşyrmak mejburlygy dowam edýär. Paýta ýygymyna indi hakyna tutma işçiler ýatymlaýyn hem ugradylyp başlandy. Seýlelikde häzir işgärlerden pul diňe gündelik ýygymçylar üçin ýygnalman, eýtem ýatymlaýyn işçiler üçin hem talap edilýär. Dip ahylly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Büdjetçileriň arasynda welaýatyň bilim, saglyk, bank ulgamlarynda işleýän işgärler bar. Edara ýolbaşçylary olara bu ýyl hem her bir işgäriň özüne derek hakyna tutma işgäri paýta ýygymyna 2 gedek ýatymlaýyn iýermeli boljakdygyny duýdurypdyrlar. Bu hakyna tutma ýygymçylar her gedeginde 15 gün ýatymlaýyn paýta ýygymyna gatnaşar. Her bir işgär 15 gün ýatymlaýyn paýta ýygyjak işçi üçin öz aýlygyndan 600 manat tölemeli, üstesine de her gün iş yerinde işlemeli bolýar diýip büdjet işgärleriniň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Ol büdjetçileriň hakyna tutma gündelik ýygymçylar üçin awgust aýynda hem pul tölemeli bolandygyna ünsü çekip, özleriniň indi tapgyr 2-nji aý aýlyk zähmet haklarynyň 4den 1 bölegini işçilere sarp etmeli bolýandygyny belleýär. Büdjet işgärleriniň tölö geçirip hakyna tutýan bu işçileri häkimleriň, emeldarlaryň, owa başlyklarynyň paýta meýdanlarynda paýta ýygýarlar. Daýhanlaryň potrot ýerlerine hiç ýyly hakyna tutma işgär eltilmeýär diýip ýagdaýlardan habarly büdjet işgäri belledi. Türkmenistanda paýta ýygymyna resmi derejede 9 sentýabrda badalga berildi. Ýöne ýurdun aglawy Sewitinde bu çäre näresmi derejede mundan bir aý gowrak ozal. Awgustyň 2-nji 10 günlüğiniň başynda girişildi. Habarçylarymyz paýta ýygymyna büdjet işgärleriniň, öňkü bendileriň we Balkan welaýatynda bolsa hususy pudoklarda zähmet çekýän raýatlaryň, şol sanda hususy eýçilikde dukanlaryň, garwanşanalaryň, toy mekanlarynyň we avtoparklaryň işgärleriniň hem çekilýändigine habar berip gelýärler. Mundan başga da käbir edara kärhanalaryň işgärleri bolsa paýta ýygymy üçin hakyna adam tutmaly edildi. Olardan munyň üçin her hepde 60 manada çenli pul goşondyny goşmak talap edildi. Galy berse de habarçylarymyz Balkanly häkimiýetleriň paýta meýdanlaryna has köp adam iýermek we iş güýji bilen üpçün etmek boýunça görýän çäreleriniň arasynda ýollarda polisiýa işgärleriniň taksi sürüjilerinden 50 manat paç alýandygyny hem habar berdiler. Bu aralykda ahylly büdjet işgärleri özlerine zordan ýetýän aýlyklaryny diňe paýta ýygymyna däl, eýse başlyklaryň jüwlerini galňatmak üçin hem sarp etmeli bolýandyklaryny belleýärler. Başlyklar bizden 15 gün ýatymlaýyn paýta ýygyjak işçiler üçin 600 manat alýarlar. Bu işçinin gündelik hakynyň 40 manat bolýandygyny aňladýar. Ýöne bu işçiler özlerine gündelik 25 manat hak tölenýändigini aýdýarlar. Seýlelikde edara ýolbaşçylary her bir büdjetçiniň berin pulundan 225 manady öz jüwlerine urýarlar.
diýip ahylly büdjet işäri aýtdy. Adatlyk bu ýagdaýlar barada ahylyň häkimetlerinden şol sanda oba hojalygy, bilim, saglyk bölümlerinden tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanyň oba hojalygy pudawynyň esasy uğurlarynyň biri hasaplanýan paýta hasyly döwlet tawşyrygy esasynda östürilip yetişdirilýär. Her ýyl yüzlerçe müň gektar meýdana ekilýän gowaçanyň ekiş, otaw, çürtüm we hasyl ýygnamak işlerinde büdjet işärleriniň zähmetinden we pul goşuntlaryndan peýdalanylýar. Türkmen hökümeti paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär. Munyň bilen baglykda Amerikanyň Birleşen Ştatlary 2018-nji ýylyň may aýynda Türkmen paýtasynyň öz çägine import edilmegine gadagynçylyk girizdi. Mundan ozal 2016-njy ýylda global brendleriň ençemesi şol sanda H&M, IKEA, Adidas we Esprit Türkmenistanyň paýtasyndan ýüze urupdy.